Salam dostlar, hindi kinolarynyň muşdoklary şu gün siz üçin. Şu günkü gurulmaça kinomyz könen ýatlaly nostalgiýa diýär. Bu kinomyz "В печали и в радости". Şu film rejissor Karan Joharyň ikinji kinosy. Birinji kinosyna özüňiz bilýänsiňiz, "Всё жизнь бывает". Şol kino örän, populiarny, uly şöhrata eýe bolandan soň ikinji kinosyny has maştably girişýär dostlar. Aktyorlar Amitabh Bachchan, aýaly Jaya Bachchan, Shahrukh Khan, Rani Mukherjee, Hrithik Roshan, Kareena Kapoor we ýene bir näçe goşmaça ýyldızlar goşular. Şol adamlar dostlar şol döwür iň bir topda duran aktyorlar. Karan Joharyň öýle aýtdy, kinoň birinji sahnasy üýşüp aýdylýan aýdymmadyr, şondan başlady diýe. Ana şo taýda ýanky ýyldızlar hemmesi üýştä diýe. Şo taýda Karan Johar özünden gidipdir. Soň aýtdy, "Näme üçin men ýaly boldy diýilse, men şolar ýaly abraýly adamyň oglan bolan bolsam, şolary görüp görenen bolsam, öz kinom üçin şolar jemmedim bolýyn, bir saklanyp bilmedim diýe, tolgundum diýe." We dostlar, şu kino çykkança şo momentde çenni şuň edilen çykdyjysy iň gymmat kino bolup durýar. Dekorasiýa taýdanam, ýanky geyimler taýdanam, Londona gidip düşürilen ýerlerken, Karan Joharyň özü ýaşlykda okanam şo taýda ýaşanam, kän wagtyny Londonda geçiren. Şoň üçin kinoň belli bir bölegi şo taýda düşürilen. Ýanky aýtmaýal dostlar, kinoda şonça ýyldızlar oýnanyndan daşary Karan Johar şo taýp bileklere salan. Meselem Rani Mukherjee badyr kinoda tans etýän ýerine, soň Amitabh Bachchanyň oglam düşüpdir şo taýda ýöne ol öz sahnasyny aýyrdypdyr. Moş ikinji, üçüncü derejeli bolup görnesi gelenler ya başgalar bolmaly, olaram salypdyrdy Karan Joharyň öz aýranlarym kendiye. We kino çykka daşary ýurtda da kabul edilýär şu kino. Ýöne meselem Amir Khan şu kinoň prezentasiýasyna o türka kino gutoranyndan soň ýanky döredönlüň biriniň hem eline mysman turup giden. Soň soraýarlar näme üçin bitdiň diýilende, men şeýle bir gahrym geldi diýe kinony görüp men kabul edip bilenmok diye. Kino seni näme tarapdan görkezýär diye. Iň top aktyorlar diye. Iň gymmat kino, hemme çykdyjy edilen, şondan başga zat ýok kinoda diýip aýtdy. Ol öz pikirini aýtdy. Şoň bilen seni tomoşaçyny garanjak bolýar diye. Bilemok dostlar, может, oň üçin şeýle bolup görülýän bolsa, biz üçin geregem şo bolmakmy. Sebäbi şu Shahrukh Khanma, olamma, bulamma. Ýöne Karan Joharyň düşüren filmlerden 3 tanesini saýlamaly ise de, meselem, "Всё жизнь бывает", şu kino, "В печали в радости",